Berdimuhammedow Abaşada bolan harasat serarly Biden'a gynanç bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden'a ýurdun Kentucky ştatyna bolup geçen köp sany şikayet etmelere we ýetkilere getiren güýçli harasat serarly gynanç hatyny ýerdi. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi 14-nji dekabrda maglumat berdi. Abaşanyň Kentucky ştatyna 10-njy dekabrda onlarça adamyň ölümine we agyr ýetkilere getiren harasat boldy. Amerikanyň sesiniň sýşenbe beren habaryna görä 11-nji dekabra geçilen gece Kentucky ştatyna turan güýçli harasatda şu wagda çenli adından 88 adam öldü. Sýşenbe güni ýerdine çenli ştatyň çägini 24 000 gowrak ýaşaýyş jaýyny we iş ýerlerine elektrik öpçünçligi henizem gaýtadan ýola goýulmady. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda gurban bolanlaryň maşgulalaryna, dogany garandaşlaryna hem-de ýakynlaryna Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan çuňur gynanjyny we medet beriji sözlerini beýan etdi. Ejir çekenleri bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky arzuwlaryny aýtdy diýip resmi habarda aýdylýar. Türkmenistanyň döwlet habar terişçileri prezidentiň daşary ýurtlarda bolup geçen TV harasatlar, adam ýetkilerini getirýän weýrançylyklar zerarly daşary ýurt döwlet baş tutanlaryny berýän gynanç hatlary barada ýerli habar berýär. Ýöne resmi medeniýet ýurt içinde bolup geçen TV betbaatçylyklar barada prezidentiň öz ýylatyny bildirýän gynanjy barada habar bermeýär. Ýatlasak geçen ýylyň aprelinde Türkmenistanyň günnäger sebitlerini adam ýetkilerini getiren güýçli harasat boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary sebitde turan harasat serarly adından 35 adamyň aradan çykanyny habar berdi. Ençeme durmuş teskalary, ekrançylyk ýerleri hatardan çykdy. Sevitin käbir kunjoklaryny elektrik öpçünçligi aradan bir näçe ýepde geçenden soňra bölekleýin gaýtadan ýola goýuldy. Ýöne döwlet mediýasy TV harasat we onuň ýol açan helakçyligi barada asla habar bermedi. Galy berse-de Türkmen hökümeti bolup geçen TV betbaatçylyk derarly öz ýylatyny açaçan resmi gynanç bildirmedi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti soňky bir aýdan matbuatyň dowamyna tas ýylydyna ikinji gezek Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden'yň arasynda alşylýan gynanç ýa-da minnetdarlyk hatlary barada habar berýär. Munun ozal 17-nji noýabrda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezident Berdimuhammedow prezident Biden'yň ýeberen minnetdarlyk haty barada habar berdi. Biden özüniň Berdimuhammedow ýeberen hatyna Türkmenistanyň Awganystanyň raýatlary çykarmakda beren ýardymyna sag bol aýtdy. Ýatlasak awgustyň ortalaryna Taliban goňşy Awganystanyň häkimiýeti ele geçirip Abaşa ýolbaşçylygyna halkara harby güýçler Awganystanyň goşun çekýän mahaly Günbatar ýurtlary şol sanly Abaşa Awganystanyň öz adamlaryny evakuasiýa etmek işlerini güýçlendirdi. Türkmenistan Awganystanyň amal asyrylýan halkara evakuasiýa işlerini öz howa giňişligini hödürlemek arkaly ýardym etdi. Joe Biden Berdimuhammedow ýeberen hatyna Türkmenistanyň üstaşary uçuşa, uçurlara ýalňyz goýulmagyna we ýolagçylaryň barmaly ýerlerine äkidilmegine berilen ýardymlar üçin minnetdarlyk bildirdi. Türkmen medeniýeti dünýäniň iň bir demokratik ýurtlarynyň biri bolan Abaşanyň demokrat prezidenti Joe Biden bilen dünýäniň iň awtoritar ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň awtokrat hasaplanýan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda hat diplomatiýasy barada habar berýän mahaly Türkmenistan geçen hepde Abaşa administrasiýasynyň ýolbaşçylygyna geçirilen demokratiýa sammitine çağırylmady. Global sammite dünýäniň 100den gowrak ýurdunyň wekili çağıryldy. Biden pandemiýa sebäpli video aragatnaşyk arkaly geçirilen demokratiýa sammitiniň açylyşyna söz sözläp tutuş dünýäde demokratiýanyň ýygy tesýänligini duýdurdy. Aktam bu sammiti dünýäde awtoritarçylygy, korrupsiýa we insan hukuklarynyň kemsedilmegine garşy Abaşa we onuň ugurdaş ýaranlarynyň hyzmatdaşlyk etmek üçin mümkinçilik hökmüni öňe sürdi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda insan hukuklaryny depelemekde, siýasy azatlyklary we raýat azatlyklaryny şol sanly töz we medeniýet azatlygyny ýeti çäklendirmekde berk tankyd edýärler.